Oyuncak maşini al oğlanlar. Pultlu maşin. Öňe de gidýär. Edil soň ýalak. Ýa da. Ana pultlu maşin. Şu wagtky zamanyň pultlu maşini. Hemmeňize salam oglanlar, gyzlar, gowum ýagdaýlaryňyz. Janyňyz sagym okap işläp ýörsiňiz saman. Hemme daşary ýurtda okuýanlar, işleýänler hemmeňize gyzgyn salam Türkmenistandan. Bugunky abzordaky maşin Южный Кореяň raskoşny, idealny krossoveri Genesis GV80. Şu maşinin ýekece minusu var, minusundan başlaýyn birinji. Diňe zapçastynyň gymmat bolmagy. O da näme üçin? Option Genesis maşin gaty kän bir çykarylmadyk. Bu Genesis siz uje bilýäňiz, öňkü abzordan Hyundai'ň lüksuwy brendi, ýagny lüksuwy maşin elbetde Genesis. Edil Toyota'da Lexus bolşýarlyk, Hyundai'da da Genesis bar. Hyundai kompaniýasy başga kompaniýalar bilen konkurensiýa etmek üçin Ayrıtın brendini döretdi. Oňa da ina şu Genesis diýip at goýdy. Ina şu maşin şol. Bul bize hödürlenlerine vinodorожник diýip hödürlediler. Ýöne crossoverdir oglanlar. Näme üçin? Ramasy bolmasa vinodorожник diýip bolanok. Düşünüňiz? Ramny bolanda ramasy bolýar bilýäňiz. Mysal üçin Land 300'lük Premier hemmeňiz bilýäňiz o maşiny. Option Land Cruiser. Ana şol realny vinodorожник. A bu crossover. Inni serdiň. Buňa bize crossover diýdik, bize olar vinodorожник diýsen, sedan diýsen, coupe diýsen tapagy ýok. Biz şuňa crossover diýäs. Düşünüňiz? Inni bu maşynyň taryhy, opşu Genesis'in taryhy bar gatfur ul wagtdan bäri başlanok da ulany 2017'den başlatdy. Imni bu maşynyň taryhy 2020-nji ýylda başlaýar. Genesis GV80 2020-nji ýylda çykarylyp başlaýar. 19-da gorkozýarlar, 20-da da satlyp goýarlar. Ana bu maşinimiz bizim 21 model, ýöne 20 ayaga 20 12-nji ay. Maşin hologrammy bar. 5 kamera. Bir şu maşin rengi ulan. Başka aýby ýok da. Onuň hemme detallar radnoy. Men win kod goýjak. Kime gyzykly bolsa elbetde satlyk maşin oglanlar. Häzir gowy tanışdyraýyn siz bilen, ondan soň bahasyny aýtjak, soň siz aýdyň bahasyna diýýärmi degen okby. Kıstaç şuňa alçak gowy maşinlar isleýän bolsaňyz Teklip Cars diýip priложение açylar oglanlar. Amatly gowy maşinlaň satylýan ýer şu ýerde QR kod goýjak, adyny goýjak, geçiň skaça edin, görüň içinde. Meňem bir maşinym duran, satlykda bahasyny şo taýdan öwrenip bilersiňiz. Teklip Cars amatly gowy maşinlaň satylýan ýeri. Bu maşinimiz biziň 3 motorda geldi. Imni şu maşinimiz. Şuňalyk 3.5 twin turbo samolyot oglanlar. Ýörüşi samolyot. Yerde ýören samolyot diýler, ana şo paşty 400 at güýji barmyň. Mundan başga 2.5 motor bar, 2.5 turbo motor ýöne. We 3'lük dizelnisi bar. Ýagny salyarka diýişleýän, o da turbo motor oglanlar. Ýöne şu maşin başda çykanyna paşty 8000 sanagy birak çykdy. Imni dizellidir, ýagny salyarka diýişleýän motor bar. Vibrasiýa berip, birak çykaroçy motor meselesi boldy. Şonu Genesis kompaniýasy ýygyna aldy maşinlary, ýygyna pulun berdimi ýa düzedip berdimi bilemok onu toşna. Käbir maşinlarda bolýar, şo täze çykkan maşinlarda bir mesele çykýarda, opşy bir mesele bolýar, onuň kompaniýankini düzedip berýär, ýa täze motor oýup berýär, ýa puluny ýygyna berýär, bu şoňalyk meseleler çözüp berýärler. Näme üçin oň edýärler? Öz awraýyny gaçyrmajak bolup. Düşünüňiz, häzir adamlar gowurup alyp maşiny Hyundai bolan ynam ulla köp berdi. Bilýäňiz, Южный Koreýaň önümi Samsung mysal üçin. Samsung şu wagt men görýäniň
50% diýen Samsung kullanýardyr. Polibom 50% iPhone, 50% Samsung'dur da. A yok, beý diýmeli. 40% Samsung, 40% iPhone, galan 20% ýa-ni Redmi, o başga telefonlar garaçy. Düşünüňiz, häzir Lüboynyň ýanyna baryp haýsy telefonlary bilen diýsem, iPhone bilen Samsung aglap bilýär. Opşam Ýužny Koreýanyň önüm mesele yok önümde. Gowy kaçdan zatlar çykarýar diýip adamlaryň ynamyna girdi. Indi şo ynamdan gaçmajak bolup şoňa pulun berýärler ýa düzet berýärler. Opşam şo öz reputasiýasy üçin. Şu maşynyň ýekeje minusy bardy. Ona ham aýtdym. Bolly başga minusy ýok. Men tapmadym. Indi ustalar size sorag. Nämesi erwet şu maşynyň? Nämesi çalsaýlar ýa? Opşam ýazyn kommentariýada. Ýene bir zat, häzir motor eýle beýle diýjeňiz, bir zat da ýadyňyzdan çykarma. Bu işin 3,5 motor bilen, prostoy motor bilen Lexus'da zatda gelýän. 3,5 turbo motoruň tapawdy bardyr. Lexus'un LS'inde gelýär. 3,5 twin turbo. Opşam turbo motoruň ömrü bu işin motordan biraz gysgarak bolýar. Biz şu wagt 3,5-da näçe paşdy 500 000, 300 000 geçip ýörse, bularda primärni şu 250-300 000 görkezilýär-de. Sebäbi basaşy näme o? Duty geçip barýana, üçlü goýjan. Basyp turulýar, motor napряжение diýişler. Şoň üçin opşam ömrü gysgadyr. Şoň üçin motor eýle beýle diýjek bolmaň 250-300 000 kilometre meselesiz gidýär. Şu maşynyň indi gowdatlaryny aýtyp bereň. Serdiň widina. Lüboy gapdalan serdiň, öňünden serdiň, aşagyndan serdiň, üstünden serdiň. Maşynyň widi ba, özüne çekýär serdiň. Assalamu. Gowmalan otma. Kabul olsun. Diýjeklerdim maşynyň widi gaty gowy. Prosta seredäň şu. Özüňe bakyberiň. Daşy barda biraz aýtyp bereň. Öň jaşyna serdiň, mordosyna. 2 taş fara, öňüne biz 2 taş fara diýenler serediň nähilek. Genesis eýleklerde sedanlaryna şu 2021 modellerde gelip başlandy şuňalyk ikisi. Genesis biz geçen edek abzor etdik. Şonu farasy bitinni ýadyňyza düşýär. Şu maşynyň 2021 modeli edil şuňalyk bolýar. Prinsipi daş widi edil sedany ýaly. Genesis'in bu daş widi kän ütgen däller. Elbette kuz ütge ýöne bir şuň mordasy, faralary, ablusovkasy bar zady meňdeş sedany bilen. Genesis näme etdi? Şol bir zady çykartdy. Prosto şo zadyň kiçisi bar, şo zadyň ulusy bar. Mysal üçin G70, G80, G90 şolaryň daşyndan meňdýär. Faralar zady. Ýöne prosto uly keçe. Bolly başga bir tapawdy ýok, ütge. Tapawdy ýok diýdim, daş widinadyr. Elbette komfortlu, ütge, näçe gallygça modeli şonça has gymmat we has komfortly bolýar. Bu maşynymyz bizim 3,5 twin turbo 4 wadadyr. Izzaşynan serdiň, wiçaş nähili. Indi şu ýerde gowja funksiýa bar ulanlar. Görkezýän size. Gurduk maşyny. Maşyna bezkulçowy dostуп. Hemme funksiýa bardyr. 5 kamera, cruise control, parkovkada kömek edýär, avto tarmajenie, hemme zat bar. Indi şey diýäs. Pult otlady. Muň bilen häzir men size üzüwlät edip biljek gelýär. Ana gasa. Gördüňiz? Bärine bir açyk takmak isteseňiz. Ýok gerek gelýärsen köp şu ýerden asyp gezmän gowy da. Mene halamyk. Şoň üçin ýapýas. Serdiň pultly maşyn bu. Maşynyň içinde hiç kim ýokdur. Men ýanyna barmaly. Ýanyna barmasa meden ok. Men ýanyna barmaly. Ýanyna bolmaly näme üçin? O taýdan bir ýerden sürüp bir zada degirmersiň gal. Ana. Ýupçastan ip aýlanmana çykmaly ha. Ýylar it bilen aýlanýar. Sen şu galak maşyny bilen aýlanmaly. Geçenki videoda ben aýtdym, pulun köplüğünü bildiresin gelýärmi, onda sen Genesis salyp. Bu videoda diýjekler bilýärmi näme? Pulun realny köp bolsa, sen Genesis sal. Realny köp bolsa, bolmasa aýtma minusyny. Indi salona geçeliň oglanlar. Häzir maşyny açsaň ötçä. Bokovoylar eplenýänçi. Davotçuk ba. Şo gapyny açdym-a? Kamerada ötçä. Muny ötçmedi. Skare so pult ýanynda dä bolsa ötçändir. Näserediň? Kapylar davotçukly. Çykýan setka, ilk setkalar nähil galýar bilýärmi? Aynaňyz ýapyk bolsa, ayna galýar ýok galýar ýaňyz boly. Öz setkaçyklaryny hem çykarýar. Öňünde oturan bolsaňyz.
Ne salonu seredin oğlanlar. Bir raskoşna salonu seredin ha bizada. Allah can hemmeňde nesip etsin. Kim alsa da maşin prosto salonu var ha. Ana şunsa eyle, munsa beýle diýmäne zat ýok. Ýöne edil şoňalyk bakajagam madaro. $37.000. Siz teklip karsa giribem göreň. Başka da Genesisler bar, primärna bahalar bar ha. Şoňalyk başlaýa modeline görä, komplektasiýasyna görä elbetde ütgeýändir. Muň diskaçyklaryna serediň ha. Audio sisteması gatgow leksikon audio sistema bolanlar. Ýalňyş aýdyp bilen ingilisçe hem kan gow däl, leksikon diýip okuýarsa biz. Audio sistema gow Amerikan audio sistemasy, ýani Amerikan kompaniýasy. Pamять sидения bar 2 sanak. Обшивкасы bar ha, prostoy plasmas däl. Şuň ýerinde plasmas ýok bolanlar serediň. Koja, şu ýerim ýumşajyk tarpedan materialyny. Gat plasmas bur şu ýerinde bar. Galan ýerine gat plasmas hem ýok. Bäram daşy ýumşak. Bu maşynan düşesin gelen o ulu monitor serdiň, monitorny komplektasiýasyna görä şu monitoryň razmeri ütgendir olanlar. Elbetde panoramny kryşa. Açylşyna serdiň. Men beýle açylýam kaýsym. Nabarot, ýygnalýa içine. Şuňyz berdi. Bir öz fişkajyklary ruly serdiň. Ideal rul. Serdiň duruşuna koja, şu ýerem bir kilik bilen koja tiklenýärlik bolup durdy. Aýryba, bolmasa aýryba çykmajak maşyn. Bir borjuna serdiň. Maşinlara mesele yok. Bu da sensornydyr. Onun kartany skaçat edip bilýäňiz, prinsipi lüboy ýerik telefon çatdýaňyz, siz nerede dursaňyz, şoňa görä berde navigatorny işledip bolýar. Ana Mercedes'ten uçurlanlady. Mercedes'te başda gelýär. Barjaşna terdim. İdeal, ana. İdeal olanlar. Беспроводной зарядка, elbette ba. Telefoncuň sallyň şörik bеспроводной зарядkasy. Berde de isteýişiň ýaly sazap bolýar. Rul gyzdyrýar, cruise control ba, parkovkada kömek edýär, 5 kamera. Prinsipi şu maşyn sürmek üçin hemme funksiýa bar şunda. Juturun ýaly, juturda gördim hem siýanada gördüm şuň ýaly. Ondan soň öz zapisçyklary bar, deňiziň sesi bilen bolup K5'de bar da, ana şo ses çağışlar bardyr berde de. Gidip barýaňyz, raslabit edip. Ýöne ukuýuňyzy berk bolsaňyz, oglanlar bolmasa ukuýuň durýar ses bar. Näşiň açyk patstakanik bolýar bärem. Prinsipi gow oglanlar, na skornyň geçişi şuň ýarak serdiň. Ana. Prosto bilenmi hemme zat baýagalan kälek diýär. Raskoş nedlen narona bärden isteýişiň ýa sazap bolýar, näme edesiňiz gelse sensorny. Ey maşyn bar ha. Men agowurdum. Realna maşyn gowurdum. Şu sereden bir predratsiýa etmäne hiç tapamak da, dogrusu predratsiýa etmäne zat tapmadım hiç şeýle. Ana men 5 kamerany görkezýän size. Ana 5 kamerasy görýärmi? Hemme zat görnüp dur prinsipi. Näme edesiňiz gelse, näme isteýişiňiz bolsa, ana muňalyk edip bolýar. Görýäňiz özüňiz şeýdi, mana biziň maşyn bar. Ana Sultan Sancak mavzoleyi. Men maşynam bar. Hemme zat görkezip dur. 360 gradus diýilýär daýnymyňa. Elbetde rejimler olanlar berde haýsy rejime geçiresiňiz diýilýär. Sport, komfort, eko, karşı gar rejim, opşa crossover'a değişleýän zat bar. Prinsipi bezdorojja arkaýyn gidip bilýäňiz. Ýöne aşagyna serediň gaty bir beýik dälleri. Döseňiz şu maşyna puluňyz bolsa, prinsipi bezdorojjana arkaýyn geçip bilýäňiz. Gowdady, ventilasiýa sideniýa, podograf sideniýa ba. Edil şuň ýaly ilk sideniýalaryna da bar. Bunymyz biziň bitew sideniýa komplektasiýasyna görä aýra sideniýa ham gelýändir. Ýygynak oturan prinsipi bärden basam ýygyna öňüne tüýşürip bilýär. Düşünüňiz, ana. Bärinde de bar. Şu ýerine ýygynak oturan arkaýyn sizi öňe tüýşürip bilýär däre. Torpedasy ýüzüne koja tiklen görýärmi? Ýumşak, ýöne ýüzüne bir zat tikilipdir. Inta zaýy bolmaz. Häzir şu wagt bu maşyn bardy, gaty bir köp zat aýdwan bolanok. Çydamlylygy bardy, sebäbi ýaňyr çykarylyp ýörne 5 ýyl 2023-de restyling bolanlar, olanlar 2020, 21, 22. Şuňarak gele 23-de restyling bolýar. Düşünüňiz, restylingde duja bilýär, şuňa açyk barda çok içi zamuju material edilen. Duruşunu üflüýän haber ýok, duruşunu üfle. Serdiň. Bärmen şeýle duruşunu üflüýän kaýsam ýok. Diňe bärine bar, bärine bar. Ýöne owadan
Gow maşin. Allahan kim alsa nesip etsin. Şunu alçıklat. Men ara şu maşinin seretdim de bakası paşti platinum Highlander'lan deňde. Näl platinum Highlander'lan çala tapaw dediler platinum Highlander'ın 40-50 dip durlan ama liçno özüm aýtsaňyz platinum Highlander mı? İň aňar başly gowdat ýa-da Genesis mi diýseňiz men Genesis aýlaryna ulanýar. Inni dünkü videolaryň birinde Genesis mi RX diýipsiňiz da soňky RX ýön soňky RX ama oran mına mı oran. Men şu Genesis'i saýlamam gaty ahmal ýeke zat üçin 3.5 twin turbo bolan üçin ýöreýiş üçin. Onymyz biziň 2-4 turbotlar bileňizmi? Ana şonsu wa. Ýöne men häzir Lexusam bir hil gowurýan. Oň vinesni widini has gowurýan mundan. Men Lexusun fanady, şoň üçin bir açyk Lexusdan bal aýryň oglanlar. Häzir birini gowurýaňyz bolýan, has şoňa bal edilýär bilýärmi? Şondan LED çıralar elbette proyeksiyada badır. Size görünýän görünür, on bilen MOX speedometri, laboy ayna çıkarýar. Olanlar girýäňiz, ýygyny öz klimady, ýygyny podograf we ventilyasiýa badyr. Gowlady. Ana bärde nähilek garo. Şeýle pastakanik, bärde öne hiç saat ýok. Ol başlyklar oturup beýle zat edýär. Şuň G90'na bady öýdýän şo ýygyny polnu şeýle gelýär, bäri upravlение daray. Polnu maşyny upravляет bolýar. Ana şoň alak. Bärde o zat ýok eken. Waditel ýöne süýşürip bolan o eken. Diňe bu öňdäken süýşürip bolýar, waditeli saýdyp bolan bärde. Setkajym. Ayna alır yani basýan. Bagajynyň açyşyny serdiň. Pultda elbetde açýar bolanlar. Ýöne aýagyny muňal edende açmady bu. Значит, bu komplektatsiýasyna ýok. Naşgal bagajy hemme zat ideal maşin bolýar ana. Maşin arasajala ýöne. Genesis gow maşinna edil şoňal gow ýağmydan madyr oglanlar Green Hill. Ýöne bu ýağmydan tapawdy Genesis'den bahat amatlylygynyň sebäbi ýurdumyzda özüm ulanýan oglanlar. Her wagt bir zat reklam edemde. Siz soraňyz özüm ulanýan diýip. Hawa özüm ulanýan. Amatly we gow ýağ gözlän bolsaňyz oglanlar ana Green Hill maksat berip bilen öz ýurdumyzda öňýär, şoň üçin hem amatlydyr. İçin prisatkalar Amerikan Infineon kompaniýasynyň prisatkalar. Green Hill ýağı 5 ýylaýatda badyr oglanlar. Şu ýerde nomerler goýjak. Arkaň jaň ediň adresini. Bakalar amatly alyň ulanyp görüň. Hemme maşinma dakkan kalotkolum Optimus. Şu wagt dost oglanyň bir 99 bolany uratdy. Taýinat beräýdi. Oňa da Optimus kalotka daktym. Sırk görsün barlasyn, ondan soň netijäni aýdan 5 ýylaýatda satylýandyr Optimus kalotkalar. Şu ýerde men nomerini goýjak. Ses çağrışına serdim. Goşoğul şetil. Ses çağrışına dinledäýin men size şu ýerde. Ses çağrışına öýdüňiz, gördüňiz oglanlar. Mesele ýok. Şunu şu ýerek takaýyn, näme üçin şu ýerek takkan beýak takamok? Boynuma deyip bara, sakalada ilişýärmi? Ona fışır ses çykýar eken. Öz video montaj edip oturýan gördüm. Mundan öňkü videoda görersiňiz şoňa ses bar. Ýoşadan öz minuslamyzy düzedýär. Sizem kommentariýada ýaz beriň näme minusumyz bolsa, olanlar arkaýyn aýdyň şonu biz düzedýär. Zavatskoy şuňa 20 tekerde gelýär, olanlar diskasyna terdiň gatowadan aýdaýyn bak beriň bu diska. Hiç saat elletmek gerek. Genesis'in öz znaçowy. Maşin realna lüksuwdy bilýär. Amortisatörlaryny zadyny seredýän, wapşy ütke şo hadawoy. 20'lik diska, pakrişkada inçe. Zavatskoy öz gelenje Michelin'jiklar bu. Ýöne ýumşaklygyny häzir görersiňiz. Gaty ýumşak. 20'lik bolsa da ýumşak. Men biraz gatyrak bolar öýsem, ýok, ýumşak eken. Kondisioneram goşup duraýan, o kondisioneram işläp dur eken. Afta goýdyga. Şoňaly jan häsiýet bar. Ana olanlar, motoryň ses çağrışı işläp durşuna serediň. 3.5 twin turbo. Twin turbo olanlar 2 turbo diýmekdir. 2 tane turbo bar. K5'de 1 turbo bar ýadyňyzda düşýän bolsa. Ne serdiň? Twin turbo bilen başga-da bir turbo da bardyr. Bu maşinlarda eler ýöne BMW'da zatda geldi de bir turbo da 2 turbo ýöne biri uly, biri kiçi. Düşündiňizmi? Onuň basyşyna görä öz kompýuter sazda haýsy turbany işletmeli, kiçini mi, ulyny mı? Şoňaly. Bir turbo şu wagtkan bir gelenok, öň gelýär-de. Indi abyşny twin turbo ele şo twin turboda 2 şol bir razmerde turbo bolýar. 3.5 twin turbo diýdim.
Paşti 400 at gücü var, 380 at gücü var kadar indi. Ne olan yüzeçeni 5,5 sekunda ulanır. Epet sağda okşu seyrediyen da seyredin. Nähil Highlander'lar razmer paşti deň şoň. Ýöne 5,5 sekund. Highlander primärne 8-9 sekundda çykýandyr. Bu 5,5 sekundda. Ondan Highlander hiç gördüm emeden. Şu maşyny zaten deňeşdirip bolar. LS var, LS. Ana şoň bilen, şonda da 3,5 twin turbo ele. Ana şu maşyn bilen deňeşdirip bolar şu maşyny gidişinde. Ýöne ol sedan, bu da crossover. Ana şeýlerak motorjugy. Davotçuk, şun kapodna da olanasa haska bolar. Ýa aýtdym olanlar. Bulan mından aşkada 2 armlyk ammadyr. Oňuja bahasy arzanrak. Komplектasiýa orada ütkendir. Soňam 3lük dizel baýan salyarka diýişlär. Oňun bahasy uje başga. Düşdüňizmi? Motor ütkösi bahada ütkendir. Camry 3,5 başga baha, 2,5 başga baha. Bärde de edir şoň ýaly. Nesip bolsa, mene minni Genesis fanady bolmagam ahmal. Ýöne imne şu GV80'nin oglanlar. Panoramajym açaly. Innerse de şuma izolasiýany gorkadyň, howpsuzlyk remenam ýatdan çykarmalyň. Şu durmuşda iň esasy howpsuzlyk we jan saglykda. Inne biz D goýas, drive modam sporda geçirýäs. Sporda geçirende gaharlanýar maşyn. Olanlar gata basacak gel. Ýöne prosto ne olur 60'a çeni gör koyacakda. Daşından hem edersiz görün. Gata basacak gel. Maşin bir hil dıkkız BMW Mercedes sürýän ýalak. Şoň ýaly özüň duýdurýar. Menne mysal üçin häzir şu ýerde Highlander'ly deňeşdirýän, Highlander'yň fanatlary gaty görmeli däldir. Men bu gowwasa gowy diýen, ýok Highlander gowwasa, has Highlander gowy diýen. Näme şu Highlander'ly deňeşdirýän köpüňiz şu maşyny sürüp gördüňiz, köpüňizde şu maşyn bar, köpüňizde şu maşyny minip gördüňiz. Primärne bilýäňiz şu maşynyň nälikdigini. Şoň üçin Highlander'ly deňeşdirýän düşdüňiz. Bir hil Porsche Widen berýär şu maşyn. Porsche şu ýerde suratyny goýar. Recep da bardy. Şoňnyň Porsche'syny aýlanykda, prinsip şoň üçin oturanýarlyk şu maşyn. Elbetde de Porsche bilen men deňap bolmaz, polny bolar. Ýöne budan bir lüksowa maşyn. Hady goý. Baatda var ya kaňam bassaň, bir hilik demiň ysyrýar da, ana şonsy bar. Eserdiň powerotny ýakýanyz bolan gönü bärik pribora çykarýar. Ýygyňyzy. Gördüňizmi? Muna ýygyňyzda maşyn barmy ýokmy onu görkezýär. Hyundai'ňam limitedini elýär diýýän şol ýalňyşmasam. Biram inline'nyň maksimalkasyny elýärdimi? Ýa limitedda elýär diýýän. Nämen size şuň daşyndan ýörüşini görkezjek. Nolan 60'a çennedir o. Daşyndan razgonjuny görkezýän, ýöne gatyrjak gelin. Näzir daşyndan hem görüň ses çağışyny. Maksimalny tizlik berdi 260 oglanlar ýöne 260'dan sürmerler. Her wapşe lişade ederler. Gön bassaň, gön 60'a çykýar bulu. Gön bassaň, gön 60'a çykýar. Mesele ýok oglanlar. Maşyn realny maşyn diýil ýa. Gowy haladym, razgon, gaty gowy. Gün özüňiz zyňýa da ýyzyna zyňýa. Serdiň alandan durýar. Start. Gün zyňýa görýär. Gün bassaň uje bir gaz aýrymam ýetip bolan uje 60'da o maşyn. 2 turbo daro. Turbaňa işleme sistemini bilýäňiz äsiz. Bassaňyz wyklapny gazdan çykkan ýankyda üstülen turbo işleýär. Motoryň içine howa zat edýär, içinde has ot güýçli ýanar ýaly düşünýärmi? Razvarody gowy elbetde ýöne bir has gowlada garaşdym dogrusu mundan. Herdiňine. Prinsip şu darajyk ýolun spakoyn aýlanyp bilýär. Tartip gattarym da spa 2 liniýaly ýollar. Ýöne ýok oglanlar. Razvarody pes. Siýanyň razvarody mundan has gowy. Kia Karnawalyň razvarody mundan has gowy bir hili. Dünkü
Volkswagen Tiguan'ın kamından has gowy. Ýöne şuma izolasiýa gatgow berdi. Şuma izolasiýasyny gatgow gördüm. İçine prinsip ses eşitilen ok. Ito bizde şu açık durda şu da bir täsir edýändir. Görýärmi? Şu da täsir edýär. Ay, gowy näme diýen? Ýol tutuculugy zady gowy. Maşyn hiç ýyl silken ok käbir crossoverda bir kelek şeýle çaýkalýandyr. Bärde oňňalyk zat ýok. Gowy zat. Allah can kim alsa nesip etsin. Bahasyna görä maşynyň ana ýanky lizaýsdan geçip gitdi. Haýyrlamadym. Apşa duýanogam. Ýani bahasyna görä maşyny, ara bahasyna görä maşyn. Atry da sarlar gitýär. Bas ya, gündüň ýa-da. Ana şol Tesla'da edýärler ýadygydaşam, bir kele oglan şey diýip durýar, aýagyny ýere degirmän, gaza basýar bolyn. Şol razgon güýçli maşyny howada biraz saklýar. Ana bärde de şonu eder. Gowrus daýa bolsa da. Kim alsa nesip etsen şoň alçyk maşyn. Ana maslahat berýärmi jenesi? Egerde ýagdaýyňyz baý bolsa, haw oglanlar. Mesela men käwada aýtdan, ýok ey bahadan ýa gaty gymmat diýene. Almaň diýen mysal üçin. Ýene bir zat da men şu ýerde maslahat berýän. Lüboy bir maşyn alyň ýa almaň diýsem, almaly däl diýen zat ýok. Prosta men aýdaýyn şu şeýle daýan sen bilmem şonu içinde gezip ýörum. Aýtmadyň diýmersiňiz ýa-da. Düşdüňiz? Galan soňky akançatyny şeňän özüňiz primat edýäňiz, maşgalaňyz hem maslahatlaşyň, kim bilen maslahatlaşýan bolsaňyz, dogan garnaşlaňyz bilen arkaň maslahatlaşyň. Genneje de görýäňiz, näsir şunu pol berdim. Men gyra çykdym o şuwat, gyra çykdym. Gözüňiz bilen pol gyra çykdym. Genneje. Sereda. Beýsem aýal maşgalarlar zat görmän ýöne öğrenle maşyn sürmekde oglanlar has gowsur ya ona belli zat. Ýöne gyzlar has gowna karışyr. Bolýada. Maşyn görüşüne gorkadym. Avtoban aşkymada näçe wagtda barp bolar kamyna basyp. Ýöne gatty sürmän oglanlar gördüňiz, radarlaňam zatlary gymmatlandyr. Kagby häzir şu ýerde her kim her zat diýär-de. Men madama howpsuzlygyň tarapdary. Men ýolda spakoýny bolsa, men arkaň maşyn sürýän. Çagam arkaň, çagam ýok, öýlenmedik bileňiz. Nisbat öýlenmeli. Jiýlenmi kagby çagalarymyz bolar. Arkaň mektebe goýberýär. Gara şu zatlar spakoýny da, düşünüňiz. Onuň lizaýçylar we käwat, ay şu lizaýçy zat diýip özüm bir diýen bolan soň kelemşi. Sam hakykatdanam şu zat gerek, lizaýçam gerek. Hemme zat gerek. Sebäbi her hil adamma maşyn ýa kellesi gylyp ýören nerolýa bilýärmi? Alýa basyp sürýär, lizaýçyň görýärmi? Haýyrlaýan, isleseň islemeseň. Onuň şu zatlar gerek. Häzir mektepleňän lizaýçylar bar, ýöne ýere derler şonu. Düşünüňiz, şol biriniň çagasyna kagby maşyna çolaşaýmasyn diýip haýyrlasyn, kagby çaga dary, rul oturan ula adam bolsa da ýoldan geçen çaga da onuň hemme zat düşünüp bolan çaga dogry düşünüň. Şo zatlar edilýär bizim howpsuzlygymyz üçin. Asudoja ýurdumyzda howpsuzca ýaşalyk hemme zat gülýärlik. Şoňa oglanlar men ara o meni özüm kagby kendi tapdylar gelýär. Maksimum oglanlar gaýrat edip mydamy diýen zadym ýolda howpsuzlyk üçin edeliň. Gaty bir perişan etmäliň, gaty sürmäliň, howlukmalyň. Hemmerik yeter barjak yerimizde keler, bize garaş oturanlar, bize 10 minut yarım saat garaşar. Hiç zat ýok. Düşünüňiz, howpsuzlygy berjay edeliň oglanlar. Birinji bilen özme ýatlatýan. Ondan soň maşyna massaj sizene de badyr oglanlar. Massaj kulçad edýän, podograf kulçad edýän. Bolla massaj edip ýatýan. Öýlenmem gerek. Massaj sizene de bärde bar, gowdady, na juturda da wat, taýykda ýadyňda düşem. Bärde ondan gowdady bir knopkada bitýär. Monitora girip, nirdeke nämeke gözen ok, gün bärde bassaň, ina knopkaja görýärmi? Şu knopkaja bir gedek bassaňyz, aşağı massaj edýär, iki gedek bassaňyz. Diň arkany, üçüncü gedek bassaňyz opşy. Podograf sizene goşdum, şu wat massaj sizene goşdum. Gündür tarif. Boynuňa massaj etse de şu bärden şeýle 2 sany el çykyp bärden şeýit massaj etse
Vapşe gowardy. Bolle öçürdüm masajsız yani. Şu maşinin dizaynını kim çıdan olsa eline güller bitsin. Genezisin içine in halayanım olunur. Şu GV80 inni bulan şu GV90 çıkmalı elektrikçi ol pakara çıkanok. GV70 hem go prinsipi. Oňam nesip bolsa dol abzor gelýär. Oň bahasy birazçyk arzanrak mundan. Maşina ýa aýtdym ha. Nirden sereden doğudan, ähli aptallaryň sereden doğudan. Panoramny kryşy, farajyklary, ýanyşy, serden spiral ýanya. Spirala bir gaty gowarýar, şu spiral avalonna vardy. Bilýäňmi? Berde dedil şoň ýalyk. Prosto sereden maşina. Bir predratsiýa etmäne zat ýok. Şunsun şey dipdirler, mınsın, beýdipdirler, mınsın, beýdipdirler diýmäne zat ýok. Bam size. Şu predratsiýa etmäne, predratsiýa edelim. Men şu maşyny alyp şunsu minusu var dip tapsam gowarýan da begenýän şonu. Berde olsa şonu tapmadım. Nagaplara şungalyk prinsipi yeni 5 şum etsen bolýar görýäňizmi? Ana. Na bärsinde şum kojuk bar da öz adyna bär boş. Esselawa. Prinsipi etseňiz bolýar. Maşynyň taryhy azajyk intak. Az wagtda op şu jenesiň bir 10 ýyllara bolsa 10 ýylam däl taryhy. Mınka wapşa 5 ýyl bar ýok 5 ýylçyk taryhy bar. Ýöne adamlaryň ýüregini süýgi döretdi maşyn. Realna. Şu wagt nirik barsaň Genesis. Ana şonsu bar. Pantov küçünem alyan kana bunu. Adam bir bilýärmi? Bir lüks wagtda ro. Lexus diýenler, Lexus näle o. Berde de Genesis. Highlander, ana şu odan atlar ham bir odanna. Ona Kia Hyundai gowda ýönür. Kia Hyundai bir hili. Odan aýdylanok. Berde Genesis, bilýän, Highlander, ya Lexus. Adamlaň diňe bir adam däl. Opşam adamyň bir prirodasyna bada biraçyk bir öwünmek, biraçyk pantowka ba. Onu içinde saklap bilýän gaty az. Pantovat etmäni, halayan gaty kän adam da. İçinde saklap bilýän hem gaty az. Düşünüňiz. Ýöne lüboy adamda çalaja pantowka. Biziň özümizde de bar, mende de ýok da. Ba, täze maşyna alýan, alyp aýlap. Ba, ol bir normal zat prirodada. Hem her adamda ba adamyň bir çalaja minuslarynyň biri. O zat normal zat da. Onuň jenesem alas help berýän. Şu maşyny realny gowurup, şu maşyny düşünüp alas elýän emma. Ýok, çista pantowka. Baylar alıp sürýär, baýaglarymyz alıp sürdü şu maşyny. Şolara göre alıp sürjek bolýanam ba. Her kim her hil maksat üçün alýar bolanlar. Sizni öz pikirleriňizi ýazyň. Haladyňyz bu maşyny. Minusy nämede, plusy nämede? Mena ýekaja minus aýtdym gün zapçasy gymmat. Indi biziň ýurdumyzda şu zapçasy hem az bolanlar. Farasy da gymmat. Ablitsovkasy gymmat, detallar ana şolar gymmat. Onuň kalotkalar gymmat. Opşam lüboy zat elläňde gymmat. Egerde biziň ýurdumyzda bu maşyn köpelip uğrasa, ya da belli urjylar ona şu wagt düşünemok men näçe Hyundai Kia işleýän oglanlar bar, näçe Genesis hem işleýän oglanlar. İşleýärler ýöne nazakaz. Bardyň aga Genesis plan zady koduny boldy. Bularda kod gelýändir, köp zatny koduny bar, onuň alaýar. Benim günüm kynay oglanlar ýöne. Davoçky okun kaýdyp gatam ýapaýan. Şuňaly lüks maşyn abzor edýän. Has gymmat gowy maşynalar. Ondan soň ýene Cambridge'a geçäsin. Näme bolsa da bu ada 21 kerde täzede. Ýöne öň bar ha, Lexus satamyny. Lexus'a geçemde bir hili zady da mokdum. Gowda o da komfortly. Ýöne bu maşynyň ýanyna olujak köne de onuň soňky wagt bir 2 aýaly dutyny sürdüm bilýän. K5 elänçe K5 bir 5 gün sürdüm. Ondan soň duta geçen bir hili öz maşynymdan polny gowuny geçýär o muň ýaly maşyn sürýän o. Ana şu zat gowda ýa. Bir hil abid bolýar o. Menem günüm kyn o. Dogry düşünüň. Şuňal gymmat gowy maşyn abzor edýän. Onuň bir hil alasyň gelip durýar. 2-3 gün şu maşynyň zady men kellämden çykanok. Mercedes CLS banan abzor edemde, T2 abzor edemde, wapşe kellämden çykarman ýatyrlan şeýle alyp bolaýdy da diýip. Näile olamok? Hudaý jana 100 miňlerçe şükür. Sizem şoňa 100 miňlerçe şükür edin. Hemme zat ýoş-ýoşdan bolar oglanlar. Maşyn 4W-de çägede prinsipi batmal däl hiç ýöne çäge sokçokmuny gaty azmy diýen. Aşagam gaty pesä däl. O üçün bolýarmy? Hawa bolýar. Çäge bolýarmy? Bolýar.
Düz bilseňiz bahasy da ýokja da. Häzir çäge urdurulýan maşinler köneräkler de. Belli bir wagtdan soň bulan bahasy düşer nesip bolsa. Ondan goşa görberes. Paka ştora maňa özüme gaty daşby maşindan realna. Bunça pul berip maşina almana paka şto ýok. Nesip bolsa 5-10 ýyllar, 20 ýyllar Allah nesip eden güni bidem has gymmat maşina alarys. Allah jan her biriňize öz isleýän maşinaňyzy nesip etsin oglanlar. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun. Muna şuňa alap zor bolýar. Gowunuňyz ýaradymy? Like koýun, kommentariýa ýazyň, dostlar bilen paýlaşyň. 100 000 ýeteliň gaty az galy 100 000 etmem üçin. Ýok az ýaly başlaýan 50 000. Az bar 50 000 boldyk. Geçik agda boluň oglanlar. Abzorlar hem yzyna dowamlyca geler. Janyňyz sag bolsun.